10 oktyabrda Türkmenistanda Sağlyk Gorys we Derman Senaty işgärleriniň günü bellenilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň bugün münasibetli ýolar gutlugynda ýurtda ilatyň saglygyny goramak boýunça gowy netijelerin gazanylýandygy, şeýle de bu sebäpli ilatyň saglyk ýagdaýynyň gowulanandygy we adam ömrüniň ortaçy dowamlylygynyň artandygy öňe sürilýär. Sol bir wagtda azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli lukmanlar soňky ýyllarda saglyk işgärleriniň zähmet haklarynyň ýygyderli kemelýändigini, işgär sanynyň azaldylýandygyny, vilayet merkezlerinden galan sebitleriň hastahanalarynyň ýagdaýynyň paçygalydygyny, şeýle de däri derman ýetmezçiliginiň ýiti duýulandygyny aýdarlar. Prezidentin giňden bellenilýän diýen öňe sürmesine garamazdan bugün lukmanlaryň sanyna ýa-da olaryň işiniň hormatyna kagaz ýüzündäki beýanatlardan başga hiç ýyly çäre ýok. Köp medisina işgäri bugüniň bayramçylykdygyny hem bilmeýär. Diýip lewaply lukmanlaryň biri 10 oktyabrda ýerden gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar sebäpli şahsiýetini äsgär edip biljek maglumatlaryň aýan edilmezligini soran yerli lukman Prezident Berdimuhammedowyň hususan da ýurdun Sağlyk Gorys we Derman Senaty ulgamlarynda täze üstleriň üpçün edilýändigi baradaky öňe sürmesiniň köp lukman tarapyndan näýilelik we kinaýa bilen garşylanandygyny belledi. Lukmanlara keselhanalarda geýmeli ýöriti eşikleri, halatlary, hatda ayaklaryndaky şypyklary hem öz hasabyny satyn aldyrýarlar. Üstesine de ýolbaşçylar bulary bazardakydan has gymmata satýan ýöriti bir firmadan satyn aldyrýarlar. Lukmanlar zerur egin eşikleri üçin her 6 aýdan öz jöwlerinden 1000 golay manat çykarýarlar. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Azatlyk ýurtda koronavirus pandemiýasynyň hasy mewjud döwri lukmanlaryň ilkinjilerin hatarynda bu ölüm howply ýokunç bilen göresendiklerini, sol bir wagtda olaryň gorugly wagtlaryny, sol sanda ýüz örtüklerini çeline hem öz hasaplaryna satyn almaly bolandyklaryny, munyň netijesinde hem köp lukmanyň virusy ýolgondygyny, käbirleriniň hatda helak bolandygyny hem habar beripdi. Prezident Berdimuhammedowyň 9 oktyabrda çap bolan gutlugynda Türkmen lukmanlarynyň pandemiýa wagty görkezden edermenlikleri, rahatlaryň ömrüni halat etmek boýunça geçiren işleri barada ýekeze de söz aýdylmaýar. Öz wezipe borçlaryny berja edip helak bolan lukmanlar hem agzalmaýar. Munyň deregine ýurtda ýokunç keseller boýunça durnukly epidemiologik ýagdaýyň saklanýandygy bellenilýär. Koronavirusyň dünýä ýaýrap başlamagynyň öň ýany 2019-njy ýylyň oktyabr aýynyň ahyrynda Sağlyk howpsuzlygy boýunça Johns Hopkins merkezi bilen ýadyry wekimleri inisiatiwasy The Economist maglumat bölümi bilen bilelikde dünýäde ilkinji gezek dünýä ýurtlarynyň sağlyk howpsuzlygy, olaryň epidemiýalary, ýokunç kesellere garşy taýýarlygy barada hasabat çap edipdi. Sol hasabatda Türkmenistanyň ýokunç kesellere we giň ýaýran epidemiýalara garşy görüş mümkinçilikleriniň çäklidigi aýdyldy. Hem de Türkmenistan bu uğurda 195 ýurduň arasynda 135-nji orunda ýerleşdirildi. Türkmenistan hökümeti 2020-nji ýylyň martynda başlanan pandemiýadan bäri ýurdun çäginde ýekide de Covid ýagdaýynyň hasaby alynmandygyny öňe sürse-de, ýurdun içinden syzyp çykan maglumatlarda bu ýokunça ýolgonlaryň we ondan helak bolanlaryň has köpdigini tildi. Bu ağırlykda yerli lukman ýurdun saglyk pudugynyň häzir 100% bolup duran esasy meseleleriniň biriniň hem kadr ýetmezçiligini aýtdy. Lukmanlaryň aýlyklary peseldirler, goşmaça tölegleri ýatyrýar, şeýle de ýolbaşçylar eslendik bahana bilen şol sanda mezuri jemgyýetçilik çärelerine gatnaşmaýandygy sebäpli saglyk işärini ansatlyk bilen wezipesinden boşadyp bilýärler. Netijede tejribeli lukmanlar hem saglyk pudugyndan çykyp başga iş bilen meşgullanmagy gowy görýärler. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Ol häzir Lewawyň Hojambad halaç etraplaryndaky hastahanalaryna diňe orta medisina hünärli lukmanlaryň zähmet çekýändigini, tiz kömek gulluklarynda hem agla we felserlaryň gatnaýandygyny gurrun berdi. Ol bilimli we tejribeli lukmanlaryň ýetmezçiligi, ýataglary berilýän medisina hemaýatynyň hiline hem yaramaz täsir ýetirendigini belledi. Mundan başga da 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz ýurtdaky köp saglyk merkezlerinde eýýäm 30 ýyldan hem aşy wagt bäri düýpli awatlaş işleriniň geçirilmeýändigini, özüniň işleýän keselhanasynyň binasynyň 1955-nji ýylda ulanylmaga berilendigini, ondan bäri onuň sandan çykyp pollaryny we diwarlaryny dagy heň basandygyny sözüne goşdy. Azatlyk radiosy sebitlerin keselhanalarynda köplenç diňe barly gelen mahaly ýüzlüý awatlaş işleriniň geçirilýändigi,
kä halatlarda bolsa bejergi alyp ýatan sırkawlaryň gabat garsysynda otog diwarlarynyň renklenýändigi barada habar beripdi. Galybertide azatlyk bilen gurunda bolýan Ençeme Türkmenistanyny ýurtda talyk pudugynyň öz isleglerini kanagatlandyrmaýandygyny, mümkinçiligi bolan raýatlaryň öz saglygyny bejertmek üçin Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly daşary ýurtlara gitmäge ürçedýändiklerini aýdarlar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Ukrainada barýan uruşy agdamazdan Ukraina elçisi bilen geçiren interwýusyny çap etdi. Ukrainanyň elçisi Türkmenistanyň Ukraina ýeberen humanitar ýardamyna minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistanyň döwlet gödäwçiligindäki beýtarap Türkmenistan merkezi gazeti 10 oktýabrda Ukrainanyň Aşgabatdaky elçisi Viktor Maykov bilen iki ýurduň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň 30-njy ýyl dönüm münasibetde geçirilen söhbetdeşligi çap etdi. Döwlet medeniýeti 8 ay töwereg wagt bäri Russiýanyň esasy çoluşuna garşy söwüşýän ýurduň elçisi bilen geçiren söhbetdeşligine Ukrainada barýan uruşy agdamady. Ukraina elçisi Türkmenistanyň aprel aýyna Ukraina ýeberen humanitar ýardamyna minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan 2022-nji ýylyň 26-njy aprelinden tanperwer ýardam ýebermek bilen şeýle agyr döwürde Ukraina halkyna uly raýdaşlyk görkezdi diýip Ukraina elçisi Türkmenistanyň döwlet medeniýetine beren interwýusyny aýtdy. İlç halkara siýasatynyň möhüm meseleleri, ilkinji nowatda global howpsuzlyk meseleleri babatda iki ýurduň eýleýän pozisiýalarynyň meňzeş bolmagynyň Türkmenistan bilen Ukrainanyň halkara we sewit guramalarynyň çäklerine işçen gatnaşyklary ösdürmegine goşunt goşýanlygyny aýtdy. Şeýle-de ilçi Türkmen medeniýetine beren interwýusyny Ukrainanyň Türkmenistana Merkezi Aziýada möhüm hyzmat töşekmini garaýanlygyny aýtdy. Galybertide iki ýurduň arasyna sewda, ykdysady we medeni ynsanperwer uğurlarda gazanlan sepkitlere salgylandy. 2021-nji ýylda Ukraina bilen Türkmenistanyň arasyna umumy sewda dolanşygy 2020-nji ýylyň deňeşdirilerine 69,13% ýokarlygyny diýip ilçi aýtdy. Şeýle-de ol Ukraina ýeşewürleriniň türkmen bazaryna bolan gyzyklanmasynyň ýyl saýyn artýanlygyny, Türkmenistanyň çägine bilelikdäki karhanalaryň döredilmeginiň iki ýurduň ykdysadyetine hem oňyn täsir ýetirjekdigini aýtdy. Maykonyň pikiriçe Türkmenistan bilen Ukrainanyň arasyna sewda dolanşygyny ýokarlandyrmak üçin ykdysady, medeni we humanitar hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara komissiýasynyň işini güýçlendirmek bilen bir hatarda iňişçen kampaniýalaryň başlyklaryny we wekillerini öz için alyan işewür geňeş döredilse ýerlikli bolardy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine çap edilen söhbetdeşlikde Ukrainada 8 ay bäri dowam edýän uruş Russiýanyň esasy çoluşy agdalmady. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 10 oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Ukraina elçisiniň Türkmen medeniýetine interwýusyny teljerdi. The first thing I would say is that the Ukrainian ambassador probably did mention the war and the Birinjilik bilen meniň pikirimçe megerem Ukraina ilçisi uruşa agdan bolsa gerek. Ýöne Türkmen medeniýeti bu barada aýdylýan bölükleri taşlamagy taýlap alýar. Sebäbi bilsimiz ýaly Türkmenistan Russiýanyň Ukrainada alyp barýan uruşyny düýbünden agdamaýar. Aradan 8 ay geçdi. Ýöne sonda da olar bu barada hiç zat aýtmady. Olar hususan Ukraina ilçisi gurulanda uruşa asla agdamazlar. Sebäbi aýratynda soňky wakalary seraýlasak, hususan Russiýa Ukrainanyň üstüne çoluşy girisili bäri Türkmenistan Russiýa tarap ören ýakyn golaýlaşýar. Görnüşinden bu olaryň saýlap alan ýarany bolup durýar. Belki bu olar üçin rejimiň aman galmagynyň kepili bolup durýar. Bilsimiz ýaly Serdar Berdimuhammedow prezident hökmünde özüniň ilkinji daşary ýurt taparlarynyň birini Russiýa amala aşyrdy. Bilsimiz ýaly Serdar Berdimuhammedow saýlanmazdan öň Türkmen resmiýetleri Russiýa gatnady. Türkmenistan Russiýanyň berk ýaranydygy ören aýdyn bolup durýar. Şonuň üçin olar Russiýa bilen aradaky gatnaşyklary hup awandyryp biljek. Hiç bir zady döwlet medeniýetinde asla agdamazlar. Şu wagtda çeline olar Ukrainada barýan urusy tesvirlemezlik arkaly Russiýa bilen gatnaşyklary öňe taklamak başardylar. Diýip Panier Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna Ukraina uruşy babatda geçirilen sesberişliklere gatnaşmany gelýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna 3 martda geçirilen sesberişlikde 141 ýurt Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasyny bir agzdan ýazgyryp ses berdi. Emma Türkmenistan bu sesberişlige gatnaşmady.
Ukrainada baryan esassız uruşun fonuna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 7 aprelde Russiýany Adam Hukukları Geňeşinden çykarmak barada sesverişlik geçirdi. 93 ýurt bu teklibi biragdan goldady. Türkmenistan bu sesverişlige de gatnaşmady. Ýöne bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ukrainada baryan uruşy agzamazdan Ukrainanyň garaşsyzlyk güni münasibetli prezident Vladimir Zelenskiy gutluk ýeren Yeketak Merkedazi lideri boldy. Ukrainanyň elçisi Viktor Mayko Bitarap Türkmenistan neşrine beren interwýusynda Ukrainanyň Türkmenistana Merkedazi sebitini möhüm söwda hyzmatda şökmünni hem garaýanlygyny aýtdy. Türkmenistan bilen Ukrainanyň arasyna diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 10-njy oktýabryna ýol goýuldy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentligi döwründe 2009, 2011, 2013 we 2015-nji ýyllarda her 2 ýylda birgedek Ukraina prezidentleri Türkmenistana sapar etdi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň özi 2012-nji ýylda Ukraina sapar etdi. Russiýanyň 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim sebitini bir kanun anneksiýa etmeginden soňra iki ýurduň arasyna ýokary derejeli saparlar seýrekleşdi. Türkmenistanda ýokary gujaýlarynda okumak isleýän raýatlar üçin goşun gullugyny ýyda tüýşürmek prosesi hatymçylsyranlaşdy. Harby belli alýan bölümleriň ýyladyň goşun gullugyny ýyda tüýşürmek baradaky arzalaryna seretmekden ýüz öwrýän wagtynda daşary ýurt uniwersitetlerinde okuyan türkmen raýatlarynyň enatalaryna olaryň harby borjuny ýerine ýetirmekleri üçin watanyna gaýtarylmagyny talap edýän duýduruşlar berilýär. Balkan vilayetinde iraty harby hataw alýan bölümler indiki okuw ýylynda uniwersitetlere girmek isleýän ýaşlar üçin harby gullugy ýyda tüýşürmek baradaky odal kabul edilen ardalary kanagatlandyrmaýar, täze ardalary kabul etmekden ýüz öwrýär. Tersine şeýlerde bilen ýüz tutup harby bölüme barandar destine goşun gullugyny alynýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň vilayetdäki habarçylary 10-njy oktýabrda maglumat berdiler. Günbatar tebitinden gelen bu habarlar 1-nji oktýabrda başlanan goşun gullugyna göýtki çağırışa gabat gelýär. Habarçylar bilimini dowam etdirmek üçin harby gullugy ýyda tüýşürmek isleýän ýaşlaryň köpdigini bellediler. Türkmenbaşydaky çeşmelere görä goşun gullugyny ýyda tüýşürmek üçin geçen hepde şäheriň harby bölümine onlar çadym ýüz tutupdyr we olardan 50 töwereginiň ardasy ret edilipdir. Olaryň köpüsi goşuna çağırlypdyr. Şeýle ýagdaýa düşen Türkmenbaşynyň bir ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, oňa berilen resmi düşündürüşde ardalaryň köpdigi we her etrafy üçin göz öňünde tutulan kwotanyň eýem dolandygy aýdylypdyr. Yerli harby edaralardaky ýagdaýdan habarly çeşmäniň sözlerine görä, Balkan vilayetynyň her etrafynda goşun gullugyny ýyda tüýşürmäge ruhsat berilýän ýaşaýjylaryň sany 60 adamdan geçmeýär. Çeşme 150 töwerege orta mektep bolan Türkmenbaşy şäher üçin bu gaty az diýip belliýär. Şol bir wagtyň özünde de adynyň agdalmazlygy şertinde azatlyk bilen gürleşen çeşmeler uniwersitetlere girmek üçin goşun gullugyny ýyda tüýşürmäge mümkinçiligiň bardygyny bellärler we munyň 40 000 manat möçberdäki para durýanlygyny öňe sürýärler. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň kursy boýunça 11,5 000 Amerikan dollaryna barabar bolan bu puly tölemek köpler üçin el ýeterli däl. 40 000 manat moktarda talap edilen para köpler üçin ýeterli däl. Muny töläp bilmedik. Enatalaryň çağılary goşun gullugyna gidýärler diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosy bu maglumatlary Türkmenbaşydaky harby guruluşlaryň wekillerinden resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyň habarçylary daşary ýurt uniwersitetlerinde bilim alýan ýaşlaryň enatalarynyň çağılarynyň harby gullugy ýerine ýetirmek üçin watanyna gaýdyp gelmeginiň talap edilýändigini habar berdiler. Mundan öňe Türkmen News neşri Türkmenistanyň goşununda harby gulluga çağırylýanlaryň sanynyň daşary ýurtlardan gaýdyp gelen raýatlaryň hatawyna artdyrylýandygyny habar berdi. Adaty uçuşlar täzeden başlanandan soň öýlerine dolanmak kararyna gelen daşary ýurt uniwersitetleriniň studentlary goşun alynýar. Olary dürli bahanalar bilen goşun gullugyny ýyda tüýşürmek barada kanunda göz öňünde tutulan mümkinçiliklerden mahrum etmäge synanýarlar diýip garaşsyz neşir 5-nji oktýabrda çap eden maglumatynda ýazýar. Şol bir wagtyň özünde de habarda aýry başga sebetlerde meselelerin dürli usullary bilen çözülýändigi bellenýär. Şeýlelik bilen Mari vilayetinde goşunda gulluk etmedikleriň hemmeti goşun alynýar lebapda alalaşmak mümkinçiligi bar diýip Türkmen News ýazýar. Neşir köp studentin tomutky diýen çalyş mövsüminde Türkmenistana möhleti geçen pasportlaryny çalışmak üçin baranlygyny belliýär. Türkmenistanda harby gullugy çağırış ýylda 2 edek 1-nji aprelden 30-njy iýuna çenli we 1-nji oktýabrdan 31-nji dekabra çenli amal aşyrylýar.
Harby gulluk hökmany hasaplanýar, şertnama boýunça gulluk ýa-da alternativ gulluk ýurtda göz öňünde tutulmaýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun ýaragly güýçlerinde etkerlere ýowuzlyk, açlyk, lukmançylyk kömeginiň bolmazlygy, ul etkerleriň we harby ýolbaşçylaryň ýaşlara zulmy ýaly problemalaryň bardygyny boyun almaýarlar. Harby gulluga çagyrylýanlaryň arasynda ölüm we yaralanmalar ýaly pazygaly ýagdaýlar Türkmenistanda giňden ýaýran. Goşun gullugundaky agyr şertler köpleri goşundan gaçmaga we ýolbaşçylara para bermek üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur edýär.